Türkmenistanda dollaryň gara bazardaky narhynyň ozalky aýlary garanyňda 40% çemesip peselip, ençem hepdäniň dowamında belli bir derejede durnuklulygyny saklamagyndan soň manat ýene-de hümmet edilen başlady. Ýa-da geçen aýdan başlap gara bazarda 30 manatdan aşy bahalanan dollaryň kursu peselip 21 manada çelini aşaklapdy. Lewapdaky habarçymyzyň 20-nji oktýabrda beren maglumatyna görä, dollar gara bazarda eýýäm 23,5 manatdan satylýar. Raýatlar barjy manadyna dollar satyn alýarlar. Mundan öň adamlar dollaryň narhynyň 20-22 manada çenli düşen döwri daşary ýurt valutasynyň ýene-de arzanlajakdygy baradaky gürrüňleriň arasynda ellerindäki dollaryny manada çalyşypdylar. Endi bolsa gaýtadan onu 23 manatdan satyn alyp başladylar. Elbetde bu ýagdaýlarda häzir satyn alýan her dollarymyzdan 3 manat töweregi ýana galýarys. Emma dollar gymmatlamagyny dowam etdirse, ýetkimiz hasam uly bolar. Dip Türkmenabatly ýaşaýjylaryň biri 20-nji oktýabrda ýerli habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz bilen anonimlik şertinde gurulasan valutaçylar şu aýyň aýagyna çelini dollaryň gaýtadan 28-30 manada çelini hem ýokurlanyp biljekdigini duýdurdylar. Dollaryň gara bazardaky narhynyň häzir täzeden ýokurlanyp başlamagynyň mümkin sebäpleri barada resmi we näresmi çeşmelerden häzirlik çygysmaçy maglumat almak başartmady. Galy bersede Türkmen häkimetleri we resmi media teristleri ýurtdaky ykdysady kynçylyklary umuman boyun almaýarlar. Mundan ozal azatlyň bankulygyndaky çeşmeleri dollaryň narhynyň birden pesi gaçyp başlamagyny ýakynda prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowyň ykdysady bank we halkara mali gurumlar toplumyna ýolbasy hökmünde bellenmegi bilen günümel baglanşdyrypdylar. Olar häkimetleriň munyň bilen kiçi Berdimuhammedowyň wezipe bellenmeginden soň ýurtdaky çöken ykdysady ýagdaýy hamaly gowrusýan ýaly dip görkezmegi we onuň awraýyny ýokurlandyrmagy maksat edinendiklerini belläpdiler. Sol bir wagtda dollaryň hümmetiniň gaýtadan ýokurlanyp başlamagy bilen narhlardaky mümkin durnuksuzlukdan hawatyr edip, hususy töwdügärler hem daşary ýurtlardan getiren haritleriniň aglaby bölegini dukan tekçelerinden aýyrdylar. Bellese geçen aýyň aýygynda azatlyk bilen tökbetdes bolan telekiçiler dollaryň narhynyň ozalkylary garanyňda ýene-de azyndan bir aý töweregi arzanlamagyny dowam etdirse, diňe şol ýagdaýda haritleriniň bahalaryny hem peseltmegi göz öňünde tutýandyklaryny aýdypdylar. Ýogsa häzir küne çelini azyk we senagat haritlarynyň soltanda dermanlaryň kim bahalary dollaryň 30 manatdan hem aşy bahalanan döwründe kesitlenen narhlardan satylýardy.